Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň COVID-19 boýunça missiýasy ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdyp gelýän Türkmenistanyň bu keseliň ýurtda bardygy ýaly hereket etmelidigini aýtdy. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň Türkmenistana sapar edýän bilermenler toparynyň agzasy Katerine Smallwood bu barada 15-nji ýylda Aşgabatda geçirilen matbuat konferensiýasynda aýtdy. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň Türkmenistanda COVID-19 bilen bagly ýagdaýy öwrenmek we Türkmenistanyň häkimetleri bilen işleşmek üçin baran bilermenler topary 6-njy iýuldan bäri ýurtda bolýarlar. 15-nji ýylda matbuat konferensiýasynyň dowamında bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň wekilleri we türkmen resmileri tarapyndan ýurtdaky keselçiligi degişli ýagdaý barada käbir gapma garşy maglumatlar öňötürildi. Hususan da bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň missiýasynyň wekili Katerine Smallwood ýurtda gelip çykyşy näbelli pnewmoniýanyň bardygyny tasdiklan bolsa, türkmen resmiýeti ýurtda pnewmoniýa ýok diýip çykyş etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde onlaýn görnüşde geçirilen bu matbuat konferensiýasynda Azatlyk radiosynyň beren sowallarynyň diňe biri gyzgaldylan görnüşde halkara bilermenlerine we türkmen resmiýetlerine ýetirildi. Soňky günlerde Türkmenistanyň keselhanalarynda COVID-19 häsiýetli alamatlary bolan näsaglaryň sany köpelýär. 15-nji ýylda Türkmenawadyň köpüwürli saglyk merkezinde COVID-19 pnewmoniýa we bu keselleriň alamatlary bolan näsaglar üçin karantin bölümleri gaýtadan ýaýwanlandyryldy. Tutuş ýurty boýunça bazarlar ýapylýar, iladyň maska dakynmagy talap edilýär. Türkmenawadyň saglyk edaralaryndaky çeşmelerimizin 15-nji ýylda aýtmagyna görä bu hastaxana toplumynyň 4-nji bölegi karantin üçin ýapylypdyr. Çeşmeler bu ýerdäki hastalarda esasy diagnozyň koronavirus we pnewmoniýa bolanlygyny öňötürýärler. Azatlyk radiosy bu klinikanyň wekillerinden resmi taýdan maglumat alyp bilmedi. Türkmenawadyň bu köpüwürli merkezi geçen hepde 7-nji ýyldan 9-njy iýul aralygynda Türkmenistanyň Gündoğur welaýatyna baryp gaýdan bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň COVID-19 boýunça wekilleriniň baryp gören saglyk edaralarynyň biridir. Emma Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä koronavirusla näsaglar bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň wekillerine görkezilmändir. COVID-19 boýunça halkara bilermenlerine hastaxanalarda taýýarlanan diňe käbir bölümler görkezilipdir. Koronavirusly hastalar bu yerden öňünden başga ýere göçürilipdir. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň wekilleri Türkmenawadyň köpüwürli keselhanasyna we ýokunç keseller hastaxanasyna bardylar. Şu gün Liwapda bazarlar hem beýleki jemgyýetçilik ýerleri köpçüliklen ýapylýar. Jemgyýetçilik ýerlerinde we ulaglarda ilatdan maska giýmek talap edilýär. Farap etrafynda meçhitler we bazarlar doly ýapyk maskasız edaralara hem banklara girmäge ruhsat berilmeýär. Iýmit meselesi hasam erwetleşdi. Adamlar mümkin bolduça ýağ, tüvi, kartoşka, soğan we derman serişdelerini alyp goýmagy synanýarlar. Bu ýagdaýda häkimetleriň kömegi ýok. Köp adamlar virusdan däl, eýsem açlykdan gorkýarlar diýip Türkmenawatdaky habarçymyz 15-nji ýylda gürrüňerdi. Bu aralykda häkimet wekilleri öýme-öý aýlanyp regionyň ýaşaýjylaryny hem daşary çykmazlyga çagyrýarlar. Ýurdun beýleki ýerlerinde de iladyň öýde galyp maska giýmegine gözükçilik güýçlendirilýär. Aşgabatda şu gün uly dukanlar we bazarlar ýapylýar. 14-nji ýylda Makdym boluş aýolundaky uly dukan ýapylypdyr. Marada uly bazarlar ýapylýar, olaryň töweregindäki ýerler her gün dezinfeksiýa edilýär, toý ýaz çäreleri ýatyrylýar. Çadyr we saçak gap çanaklary kärendesine berýän şirketlere bu işi etmek gadagyn edildi. Ýaşaýyş çaýlaryň ýerdeminlerinde dezinfeksiýa geçirilýär, pişikler we itler atylyp öldürilýär. Bu arada Azatlygyň yerli habarçylary 15-nji ýylda habar berdiler. Tutuş ýurtda maska giýmek talaby girdildi. Düzgünüň ýerine ýetirilişine kanun goruja edaralaryň işgärleri we harbiler tarapyndan gözükçülük edilýär. Aşgabatdaky habarçylarymyz maska giýmek talabynyň gün saýyn güýçlendirilýänligini we indi düzgüni bodanlary anyklamak işine polisiýa akademiýasynyň kursantlarynyň hem çekilýänligini, olaryň şähere velosipedli aýlanýanlygyny 15-nji ýylda habar berdiler. Käbir ýerlerde jemgyýetçilik transportyň ýolagçylary üçin maskalaryň öz boluşly sowdasy hem ýola goýulypdyr. Aşgabat şäherine Gurban Sultan Eje köçesinden girilýän ýerde Gurtly bilen köşeýiniň çatyrygynda jemgyýetçilik awtobuslary ýol polisiýasy tarapyndan taklanýar we maskasy bolmadyk ýolagçylar awtobusdan düşürilýär. Bu ýerde ýoluň gyrasynda maskalardan doly gutusy bilen agagyň aşagynda oturan bir adam bar we ol ýolagçylara gezegine maska satýar. Her adam başyna 5 sanasyny berýär. Hersi 1 manatdan. Maskalar diňe nagt pula satylýar. Adamlar maska satyn alýança awtobus olara garaşmaýar, ýoluny dowam etdirýär. Ýolagçylar indik awtobusa garaşmagy mejbur bolýarlar diýip Aşgabatdaky habarçy
habarçymyz 15-nji ýylda gurrun berdi. Marada ýol gözükçülük polisiýasy awtobulugyň içinde kimdir biriniň maskasyz bolan halatynda sürüjülere jaza beriljegi barada duýduruş berýärler. Polisiýa şäherleriniň maglumatyna görä 120 manat möçberinde jerime salynýar. Häkimetleriň ýylatdan maska giymek baradaky talaby bilen birlikde köp adamly ýerlerde köpçülükde maska ýok. 15-nji ýylda zatlyň habarçysy şäheriň bankomatlarynyň öňündäki ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Maradaky bankomatlaryň öňünde adamlar toparlanşyp dur. Olar bir-birine gysylşyp durýarlar. Maska hiç kimde ýok. Adamlar pullaryny nädip naqdlaşdyrjagyny alady edýärler diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyň habarçylary bankomatlaryň öňündäki nowatlarda duran adamlaryň arasynda esasy temanyň keseliň ýaýrylmagyna we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň ýokurlanmagyna degişlidigini aýdýarlar. Adamlar her owada her gün bir näçe adamyň ölýänligini aýdýarlar. Köplenç keseliň sebäbi demalyş problemalary we gyzgynyň ýokurlanmagy bilen bagly bolýar diýip maradaky habarçymyz belliýär. Türkmenistanda öýkün keseli bir aýa goly wagt bäri dowam edýär. COVID-19 keseline we pnewmoniýa mahsus häsiýetli şol sanda ölüm wakalaryna degişli ýagdaýlara garamazdan Türkmenistanyň ýol başçylary ýurtda koronawirusyň we pnewmoniýanyň ýokdugyny öňe sürüp gelýärler.